aytgan güni hoşlaşmalı bolýar mektebim bilen. 7 yaşım dolana gelim kucağına, 18 hoşlaşıp barýar ine. Heyde gaytalanmaz mi bu günler yine, füýjü günler kılat taşlarım bilen. Hoşgal mektebim, hoşgal inni, mektep yıllarım, kılat taşlarım siz bilen geçti. Füýjü günlerimiz hoşgal mektebim, hoşgal mektebim, hoşgal inni, mektep yıllarım, kılat taşlarım siz bilen geçti. Füýjü günlerimiz hoşgal mektebim. Hormatly muallimler, enata deyin, okutduňuz, öwretdiňiz, ýadyňyz bize. Ýaşady ýaşaň, siz uzak ýaşaň.